Şu günler Mara welaýatynyň ähli şäherleriniň etraplarynyň we obalarynyň üstünden her gün daňa goloý giýje sagat 2-den soň hem aşakdan hem ýokardan derman sepilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 22-nji iýulda habar berdi. Ýokardan uçurly aýlanyp welaýatyň ähli şäherleriniň etraplarynyň we obalarynyň üstünden derman sepýärler. Aşakdan suw sepýän uly awtobulaw bilen şäheriň köçelerini derman garylan suw sepýärler diýip habarçy aýtdy. Ol Marynyň üstünden sepilýän dermanlaryň nämediginiň anaklaşdyrylmaýanlygyny bellidi. Dünýäde koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagty görülýän şeýle çäreleri Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýokunç keselleriň ýurdun çägine ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen geçirilýän toplumlaryň ziýansızlandyryş işleri diýip düşündirýär. Bir ay mundan ozal dermany her 10 günne bir sapar sepýärdiler. Inni günne giýje sepýärler diýip Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçy aýtdy. Resmi medeniýete görä ziýansızlandyryş işlerini Türkmenistanyň saglyk goraýyş edaralary we döwlet arasaçylyk keselleriň ýaýramagynyň öňüni alyş gullugy alyp barýar. Ýöne onuň adamlary we canly jandarlara ýetirýän täsiri aýdylmaýar. Bu sepilýän dermanlar adamlara, ekinleri we haýwanlara uly ziýan ýetirýär. Onun täsiri bilen osgundan düşýän adamlara howanyň ýakymsyz iýsini alyp, atravleniýa bolýan adamlara kän gawat gelse bolýar. Öýleriň içini howalandyrmak üçin penjireleri açyp bolmaýar. Ýakymsyz iýsi gaty güýçlü diýip habarçy aýtdy. Türkmen medeniýetine görä şu wagt içinde ýurdun Balkan, Lewap we Mara welaýatlaryna geçirilen şeýle ziýansızlandyryş işlerini düzümi 1%li klor ýa-da 0,25%li natriýnyň gipokhloridi ulanyldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Marala ençeme ýaşaýjynyň bu sepilýän terişçileriň öz saglyklaryna hemde çağalarynyň jan saglygyna yaramaz täsir etmeginden aladalanýanlyklaryny aýtdy. Ekinleri gurudýar, mellekleri ekilen bakçy önümleri guramak bilen gowy hasyl alyp bolmaýar diýip habarçy bilen anonim şertde gurrundeş bolan bir daýhan gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeş bolan Maraly bir veterinar ýokardan derman sepilmeginiň netijesinde käbir iri şahlymalaryň şol sanyna garamalaryň kesele uçurap ölýänligini gurrun berdi. Döwlet veterinariýa gullugynyň käbir işgärleri habarçy bilen özara söhbetdeşlikde haýwanlaryň näme sebäpden ölýänliklerini özleriniň düşündirip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagaty ministerligi şu wagtda içinde ýurdun territoriýasyny resmi hasaba alynan COVID-19 wakasy barada habar bermedi.